Meriz adama Allaň kefin aýt, derrew bir ýerinden aýp tapan bolýandyr. Pygambaryň kefini aýt, aýp tapan bolýandyr. Her jire kep aýt, ol aýp tapan bolýada. Meriz da. Her ýerden bar sen aýp tapýada. Bir kep az, iki kep kän, bir kep ýarym-da ýok-da. Hä, merizmişdik diýip, bulardan öwgi diýip sowulşama Alla. Ýüregiňi agyrtyp ýörmeli däl-de. Günüň güýmäp ýörmeli däl-de. Hiç peýdasyz-da. Magtymguly şan aýdýandyr. Bir dertdir ki, aňa derman duşmändir diýe. Oň aslyn dermany ýok-da şol adamlaň. Hiç dermany ýok-da. Isa pygamber niçe başdadan aýdyldy. Hudaýa diýipdir, duaýa ismi agzam okyp, dagy ýarýan diýipdir. Şul adamlara näme diýip men kep düşündirip bilmeýän diýipdir. Allah Zülcelal aýdypdyr, çon olaň içinde bir mellik bar diýipdir. Nur rahmet girmäge jaý ýok işlerinde. Men bilýän diýip kepleýärdi. Hemme zady bilýä, şo mellik bilen ba muddai neguýit esrary yşk u mesti ta hud bemiret der zillet hudperesti diýýär Hezreti Hafyz. Din yşkyndan mähebbetini aýdyp ýörme diýipdir. Şo men men diýen mellik bilen goý gömülsin gitsin diýipdir. Ba muddai neguýit esrary yşk u mesti. Ta hud bemiret der zilleti hudperesti. Jaý ýok-da. Men muň wagty däl mal üstünden geçeýin.